Salam eli hormatly adamlar. Garaşdan bakyp ýetirip ýurdumyzdaky täzelikler hemem habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Şoň Türkmenistanyň prezidenti, Milli Olimpiya Komitetining prezidenti Gurban Oguly Berdimuhammedow paýtagtymyzdaky Olimpiya şäherjigine geldi. Döwlet başlanmady bu ýerde Türkmen türgüni Ýulduz Jumabaýewanyň 2018-nji ýylyň noýabr aýynda agyr atletika boýunça Aşgabatda geçirilen dünýä çempionatyna münasip bolan ýokary sylygyny gowşurmak münasibetli gurulan dawara gatnaşdy. Ýurdumyzda gurulan we ýokary derejede geçirilen bu awraýly ýarış watanymyzyň halkara sport merkezi hökümindäki awraýyny berkitdi. Şeýlede milli liderimizin ýol başlygyny Türkmenistanyň döwlet siýasatynyň eler tutulýan ugurlarynyň biri bolan beden terbiýany we sporty ösdürmek boýunça maksatnamylaryň strategiýanyň uly üstünlikleri beslenýändiginiň nowatdaky suwtnamasyna urildi. Ýeri bilen hormatly prezidentimiz paýtagtymyzdaky Olimpiya şäherjigine geldi. Bu ýere ýygnananlar Türkmen sportynyň ösüşine kuwatly iterge beren we ony hil taýdan täze bilinetlige çykaran çuňur oýlançykly, täsil siýasat alyp barýan mehriban arkadagymyzy uly ruh bilentik bilen garşyladylar. Hanımlar we jenaplar, Türkmenistanyň çuňur hormatlanýan bilen mertebeli prezidenti, hormatly Gurban Oguly Berdimuhammedow. Assalamu alaikum. Çuňur hormatlanýan bilen mertebeli prezidentimiz. Assalamu alaikum aziz watandaşlar, hormatly dawara gatnaşyjylar, hanymlar we jenaplar. Gahrman arkadaşymyz, siziň parasatly başlygyňyzda Türkmenistan döwletimiz dünýäň sport ulgamyna giň meşhurly sport ýarşlaryny gurama ukyply ýurt hökmünde halkara olimpiya hereketiniň insanperwer ýörelgeleriniň ösdürilmegine münasip goşandan oşýar. Hormatly dawara gatnaşyjylar, hanymlar we jenaplar, häzir dawaramyzda çykyş etmek üçin garaşsyz, hemişelik beýtarap Türkmenistanyň çuňur hormatlanýan bilen mertebeli prezidenti, Türkmenistanyň Milli Olimpiya Komitetining prezidenti, hormatly Gurban Oguly Berdimuhammedow uly hormat bilen söz berilýär. Hormatly dawara gatnaşyjylar, gadarly türgünler, siziň ähliňiz şu dawaraly çarada hoş gördük. Şoň Türkmen sporty üçin bütün ýolumuz üçin şanly wakadyr. Biz häzir halkara agyr atletika federasiýa tarapyndan 45 kilogram agramdaky türgünleriň arasynda dünýäniň çempiony akrar edilen milli ýygyny toplaramyzyň türgüni Ýulduz Jumabaýewany firalamak üçin ýygnandy. Men bir türgünmyň ýarışda 2 sany altyn medala münasip bolup sportyň bir görnüşi oýunçy dünýä rekordyny oýunyň aýratyny bellemek isleýär. Bajap, ýeňiş. Dolem kanuny laýyk. Ol ýurdumyzda köpçülikden beden terbiýany ösdürmäge, sagdyn durmuş kadrlaryny wagt etmäge, adamlary sport bilen ýygdyrly meşgul bolmagy oňupdyrylan deňi hem taýy bolmadyk döwlet siýasatymyzyň netijesidir. Nähäzirki döwürde Türkmenistan ören ýokary depinde bilen ösýän sport döwletiniň birine öwrüldi. Ýurdumyň ähli ýerlerinde köp sany sport dehsalar, ýokary derejeli stadionlar, velotracklar gurulýar. Çağlar bağlanan başlap ýokary mekdeplerine şenli beden terbiýe maksatnamasy üstünlikli durmuşy geçirilýär.
Olimpiya hareketinin esasında duran hem bilet maksatlar iş yüzünde amalla aşırıyor. Sporda bütün halkın bu alanına vurmak. Adamlara sağlık, şahatlık verme, ertirki ona anam vermek hem sol maksatların mani mazmunlar. Halkara hizmetleşsin. Ama laşma Türkmenistan'ın sport bavat alıp baran devlet siyasetinin ören mühim bolup duruyor. Bizim yurdumuz son yıllarda halkara yarışlarının geçirilen mekanına yoğruluyor. Yurdumuzda geçirilen 5. Asya oyunları. Amul kadar 2018 halkara hafta rallisi hem de Agratletik oyuncu 2018 yılda geçirilen dünya çempiyonatı tarihi vakaların hatlarına girdi. Bir yarışta karşı Türkmenistan'ın ören hem giyin gerimli hem ulu ahmiyetli spor çarelerine qoğ hem tayalık görmeyi hem de onları yukarı derecede geçirmek başarıyanlığını bütün dünya eşver etti. Ben yurdumuzda şu yıla trek boyunca dünya çempiyonatının Azia ve Okeania 4. toporunda tenis oyuncu Davis Kubu uğruna halkara yarışın tapkırının 2022 yılda olsa samba oyuncu dünya çempiyonatının yukarı derecede hem kurumuşluk hem geçirecektir hem bir andan yani. Hormatly davara katnaşıcılar, kadarlı dostlar. Türkmenistan sport tarihinde acayip sahipalar yazılmadı. Ne gelin acayip ağır atletikasını dünyanın ve Avrupa'nın 3 gödek çempiyonu. Söyleyeyim Asya'nın çempiyonu Altımurat oradır diye ya da görnüklü Türvan doğrunun en bir meşhur Meryem hem de Olimpiya oyunlarının kumuş medalın iyisi. Nişanı ok atmakta. Köp kadar dünyanın ve Avrupa'nın rekordsmeni Marat Niyazovi yarıştalı. Onların bizim nayvaşı hem Türkmenlerimizdir. Görüyorum almağı hem nusollardır. Eğer ki doğrudur hem Türkmen sporunun deprem devam edip geliyanın hem üstürleyenliği. Tədəmə manımazım onunla bağlaştırılanlığı o ondur yani. Bizim yaş Türkmenlerimiz. Ulu nesillerin yenişli yolunu münasip devam ediyorlar. Dürlü yarışlarda acayip neticeler kazanıp söylü vatanımızın baydığını alasmanına parladık. Türkmenistan spor davrayını koruyorlar. Şunun bir hem altın medali münasip onun Yıldız Cumabayevadır. Beteşik'te onun kazanan bu ulitiyle Türkmenistan'ın dünya sport genişliğinin anlamlı öňe barýanyny aýdyň görkezýär. Bir ýokary hem filan ýeti bizim maksada okkunly, tutanýarly hem edil watanymyza çäkli we faly ýeňş üçin hem ähli guzur gaýratyny gaýyrmazak ýaşlarymyzyň ajaýyp wekili bolup durýar. Biz Yıldız Cumabayewaňyň gazanan ýeňşine gowanmagy hem doly hakkyllar. Bir ýeňş. Bizim bütün halkymyzyň ören uly üstünlügidir. Beden terbiýany hem sporda sürmek boýunça alyp baran döwlet siýasatynyň netijelerini hem aýdyň tasdiklanmagydyr. Hormatly dawara gatnaşyjylar. Köp asyrlaryň dowamynda türkmen halky deňsiz, taýsy, maddi hem ruhy gymmatlyklary öwredipdir. Har wem raýat edermeniň ajaýyp nusgalaryny dünýä beripdir. Mertligi, pek ýürekligi, ululara hormat goýmak, maşgul ojanyň mukaddesligine we ýokary ahlak gymmatlyklaryna esaslanýan ýöreligleri kemala getiripdir. Türkmenler ägert giňişliklere ýaýran dünýä taryhyny hem de adamlaryň medeniýet üçin uly täsir eden güýçli döwletleri döredipdir. Näherki döwlet bahana ýetip bolmajak bir tarihi gymmatlyklary täzeşem esasa dikendirler. Arasda sport beýasysyn asyllar goý dowam eden däplerini dikeltmek we giňden wagt etmek bizim ören hem baý tarihi medeni mirasymyzy ösürmek mühim ogrudur. Hatta dünýäçlik esaslaryndan birdir diýmek isleýär. Elbetde bu mirasyň hatlaryny dünýäde diňe taý bolmadyk ahal tekem atlary değişdirdi. Bu atlar
Döwletimizin nişany, türkmenleriň kanuny buýsunjyny öwürli diýsek ýalňyş bolmaz. Erki döwlet ýurdumyzda açlyk ötürmek üçin ähli zerur şertler döredilýär. Täzeçilik sport toplumlaryň ulgamy gurulyp, köp adamlaryň gatnaşmagyna at çapışıklary iýdigderli geçirilýär. Biz ata-babalarymyzdan miras alan ýarşlaryňdyr, desturlaryň hem beýleki görnüşden hem ösdürýär. Şonuň gatarynda laçyn hem tazy bilen awa-awlamagy, guşokly göreşi, halçylaryň hem derýärleriň gazymy sunatyny, özbaşlyk aýdym tanslarmady. Owadan milli lywaslarmady görkezmek bolar. Umumyň biziň ýurdumyzda özbaşly medeni taryhy mirasy gollamaga we hem dikeltme döwlet derejesinde alarda edilýär. Biz şöhratly diýipdirmiz. Häzirki döwrü ýetirmek bilen taryhy iýdigderligi gowra saklady. Bu bolsa jemgyýetimizi jewitleşdirýän merdana halkymyzy beýik hem üstünlikleri ruhlandyrýan eksilme güýçdür. Ýokary ahlak we hayır işlerine sağlaşan bizden sağlık ýaly häsiýetleri biziň halkymyz hemeýeşem bilen sarpa goýupdyr. Bu häsiýetler kyn pursatlardyr. Ar namysy goramaga, milli düşünjämiziň bilen maksatları gowra saklamaga ýardam beripdir. Näşe orada döwletimiz mundan beýlekem beden terbiýe hem sporta ileri tutulýan uğurlar hökmünde ol üns berer. Sport, üçüncülük ulgamyny, usuliýetini ösdürmek, tälimçileri, halipalary we hünärmenleri taýýarlamak üçin zerur serişdeleri goýberler. Men şunu hem aýratyn bellemek isleýär. Bu işleri özümüň gazanýan netijelerimiz en gowy dünýä hem tejribesine dayanmak bilen şäherki zaman mesasyny amalla aşyrýar. Biz arasy görüşde gazandan ýeňiş şahatlyk getirýär diýen pehim bar. Türkmen halkynyň iň öňüt diýip desturlaryna rahatlykda terbiýelenen türgenlerimiz bolsa hemişe diňe hem arasy ýaraşyp halal ýeňiş gazanýarlar. Men Türkmenistanyň watana şan şöhrat getirýän hem de dünýä sportynyň awraýyny artdyrýan ýeniden köp sanly çempionlary ýetişdirjekdigine bir ananýar. Nadarly Ýulduz Jumabaýew. Ağır atletik boýunça dünýä çempionatyna gazanan deňsiz taýlar jaýyp üstünlüği bilen seni ýendirek hem tüýserekden gutlaýar. Berekallah. Oy bir taraf Türkmenistan döwlet baýda mundan meýlekden halkara sport ýarışlaryny belen parlady. Gadary türgenler hormatly tälimçiler. Näsedi münasip bolan silaňy bilen tüýserekden hem gutlaýar. Size ber jan sağlyk, awadan hem de bagtyar durmuş. Sağlam hem bagtyarlyň ýurdu bilen mehriban watanymyzyň halkara awraýyny arttırma uğruna alıp baran işlemedi. Täzem üstünlükler tüýserekden hem arz edýän. Sağ olun. Hormatly dawara gatnaşyjylar, hanymlar we jenaplar. Häzir bolsa dawaramyzda 2018-nji ýylda Aşgabatda geçirilen Ağır atletika boýunça dünýä çempionatyna altın medallarynyň eýesi, Türkmen türgeni Ýulduz Jumabaýewany medallaryň gowşulmagy üçin münbere şoňur hormatlanýan Berent mertebeli prezidenti, Türkmenistanyň Milli Olimpiya Komitetining prezidenti hormatly Gurbanguly Berdimuhammedowdan medallaryň gowşulmagyny ulug hormat bilen haýyş edýär.
Barışçıl Bakı bir taraf Türkmenistan'ın devlet senatı yanlanıyor. Şungur hormatlanan berent mertebeli prezidentimiz, hormatly davara gatnaşyjylar. Häzir bolsa sanly ulgam arkaly çykyş etmek üçin Halkara Agyr Atletika Federasiýasynyň prezidenti Dr. Michael Irana hormat bilen söz berýär. Thank you very much. Köp sağ olun. Sizin aly hedretiniz Türkmenistanyň hormatly prezidenti, Milli Olimpiya Komitetining prezidenti, Halkara Agyr Atletika Federasiýasynyň adyndan size we ähli türkmen halkyna iň mäherli salamy ýetiresim gelýär. Bu bayramçylygyňyzda gözküne gatnaşyp bilmeýändigime de garamazdan, davara video ara gatnaşyk arkaly goşulmak bizim üçin uly boýsunçdyr. Halkara Agyr Atletika Federasiýasy Halkara Barlyklar Agentligi we bütün dünýä antidoping agentligi bilen birlikde sportuň arasy we adalatly bolmak üçin dopinga karşı görüşde uly tagallalar edýär. Türkmenistanyň hem şol tagallalary görkezýändigine tüýsürekden begenýäryn we guwanýaryn. Hormatly jenap prezident, sportu ösürmek siýasatyňyzyň netijesinde türkmen türgünleriň halkara ýarışlarda dürli bayraklara munasip bolýandygyny billäsim gelýär. 2018-nji ýylda Aşgabat şäherine geçirilen agyr atletika boýunça dünýä çempionatynda türkmen türgüni Yulduz Jumabayewaň jemi 179 kilogram agramyny başardyp, şeýlegem ýetkinjekleň arasynda dünýä rekorduny goýup, Türkmenistan üçin ilkinji altyn medallaryna munasip bolmagy siziň agyr atletika sportyn ösürmek ugruna edýän aladalaryňyza ýene-de bir gezek gübä geçýär. Munyň özi bizi hut türkmen halky bilen birlikde diýseň bu buýsandyrýar we guwandyrýar. Şonuň bilen baglykda sizi we altyn gyýdyňyzy bu şatlykly waka türkmen türgüniniň dünýä çempiony hökmünde yglan edilmegi bilen tüýsürekden gutlamak isleýärin. Şeýlekem şu gün ýurduňyzda biz üçin ören şatlykly waka bolan bu medal gowşaryş dawarasynda gurnandyňyz üçin we bu dawara bize video gatnaşyk arkaly gatnaşmaga mümkinçilik döredendiňiz üçin size tüýsürekden sag bolsun aýdýaryn. Sözümiň ahyrynda Türkmenistana agyr atletika sportun ösürmek ugruna alyp barýan ähmiýetli işleriňize şeýlegem türkmen türgünleriň halkara ýarışlaryndaky çykyşlarynda geljekde hem uly üstünlikleri gadanmaklaryny arzu edýärin. Size iň gowy arzuwlar dileýärin we hoş niýetliňiz üçin köp sag bolsun aýdýaryn. Köp sag bolun siziň aly hedretiňiz. Köp sag bolun dawara gatnaşyjylar. Hormatly dawara gatnaşyjylar. Häzir sany ulgam arkaly çykyş etmek üçin Halkara Agyr Atletika Federasiýasynyň baş kätibi, Aziya Agyr Atletika Federasiýasynyň birinji vitse-prezidenti jenap Mohammed Jaludy hormat bilen söz berýär. In the name of the God, Beyk Allah'ın adı bilen siziň aly hedretiňiz, hormatly jenap prezident,
hormatly dawara gatnaşylar. İlk bilen bu dawarany gurnan üçin onuň aly kedreti Türkmenistanyň prezidentine köp sag bolsun aýdasym gelýär. Şeýlekem Türkmenistanyň sportyň üstünlükli we netijeli ösmegi babatda edýän tagalarlar üçin köp sag bolsun aýdýaryn. Hormatly dawara gatnaşylar, bilşiňiz ýaly sport hereketiniň ahlak ýörelgileriniň berjay edilmezligi netijesinde 2018-nji ýylda Aşgabat şäherine geçirilen agyr atletika boýunça dünýä çempionatynda 45 kg çenli agyram derejesinde altyn medal gazanan Türgün bu medaldan mahrum edildi. Munyň netijesinde Türkmen Türgüni Ýulduz Jumabaýewa 2 altyn medalyň eýesi, şeýlekem dünýä rekordynyň eýesi boldy. We şeýlelik bilen garaşdy Türkmenistanda sportyň depkinli ösýändigini bütün dünýä äşkar etdi. Şonuň bilen baglykda Ýulduz Jumabaýewany bu bayrak bilen tüýsürekden gutlamak isleýärin. Onuň aly hedreti Jenap Gurbanuly Berdimuhammedowyň Türkmenistan parahatçylygyň we ynanışmagyň watany diýip yglan eden ýylyna bu bayragyň hakykatdanam bu şygary gönüden göne tasyklayandygyny bellemek isleýärin. Türkmenistanyň ösýän halkara sport awraýyna şahyatlyk edýän bu taryhy waka bizde ýatdan çykmajak täsirler galdyrdy, her birimizi şahatlykly duýgular bilen doldurdy. Siziň gaýdusy halkyňyzy täze ol üstünliklere ruhlandyrdy. Jemgyýetiň agdy birligini we jegisligini hassa güýçlendirdi. Onuň aly kedreti Türkmenistanyň Milli Olimpiya Komitetiniň prezidenti, hormatly dawara gatnaşyjylar, şu ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp ähli türkmen halkyny şeýlegim möhüm waka bilen gutlamak isleýärin hemde bu ýetilen sepgediň türgenleriňiziň mundan beýlekde uly üstünlikleri gazanmaga itergi berjekdigine tüýsürekden ynanýaryn. Siziň hemmäňize berk jan saglygyny we ajaýyp ýurduňyzdan geljekdäki ösüşlerini üstünlikleri arzu edýärin. Köp sag bolun. Hormatly dawara gatnaşyjylar. Biziň türgenlerimiz gazanan ajaýyp üstünlikler ata-batamyzyň taryhyny altyn harflar bilen ýazyljak hakyky milli gymmatlyklar. Olar hem şol bir wagtda öýet akbany sporda baglajak müňlerçe ýigitler we hem agylar üçin hem görelli bolup durýar. Kalbymyzda garaşy watanymyz hem çäki buýsunç döredýär. Häzirki döwürde Türkmenistan hem ýokary depkinler bilen ösýän anlamly öňe barýan hem kuwatly döwletdir. Mehran watanymyzyň ýaşyl baýdagy dünýä derejeli sport dehqanlaryny alasmany galdyrylanyna Türkmenistanyň raýatlar bolan bir nirede bolsa özümizi münasip wekillerimiz güneşli hem ýurdumyza şan şöhrat hem de adabla getirýän bütüwi jiwis hem maşgalanyň agdalary ýoklugyny duýýar. Hakyky çempionlar. Päsgelçiliklere hem de kıyınçılıklara hötte gelip üstlenik hem şertlerde ýokary netijeleri gazanmagy başarýar. Ýulduz Jumabaýewa hem hut şeýle ýeňişi gazandy. Meni münasip bolan ýokary tiragynany ýendirerek hem tüýsürekden gutlaýar. Ähli turganlara bolan halipalaryna bolsa ýeňiş ugrunda eden tagalarlaryna hem de esleýän üçin hem minnetdarlyk bildirýär. Hormatly Halkara Agyr Atletika Federasiýasynyň prezidenti Jenap Dr. Michael Irani. Ve dünýäde agyr atletikany ösdürmäge, goşan hem şahsy goşunlygy, sport, adalatly siyasat hem alyp barýan üçin minnetdarlyk bildirýär. Mümkinçilikden peýdalanyp hem baş sekreter Muhammed Jaluda şema dawarary çara gatnaşan üçin hem minnetdarlyk bildirýär. We berk jan saglyk, awadançylyk işiniňizde uly üstünlikleri arzu edýär.
Menen şu dawaraly çäremizi tamamlamak bilen raýatymyzyň iňli gymmatlyk bolup durýanyny hemişem aýdýanyny we ewran gaýtalaýanyny nyktamak isleýär. Şeýlelikde Türkmenistan ýakyn hemde uzak geljek önüktürlen sagdyn hem durmuş kadrlaryny beden terbiýany we sport ösürmäge hemde wagt etmegi maksat edip üstünlükkem öňe gitmeň oňun hem görelesini görkezýär. Men sizin ähliňizden şu dawarly çara gatnaşanyň üçin hem ýendirge hem tüýsürekden minnetdarlyk bildirýär. Sağ olun. Şungur hormatlanan Berent mertebeli prezidentimiz şu davarar portatlasida Türkmen sportunu dünya derejetinde ösürme uğrunaki biýmeçber gollaw himayetleriniz üçin tüý sürekden alkışlar aýdýas. Size berk jan taglyk uzak ömür alyp barýan giň germli işleriňizde elmydama üstünlükden ýar bolmagyny tüý sürekden arzu edýäs. Janyňyz sag, ömrüňiz uzak, Berent başyňyz aman bolsun. Şungur hormatlanan Berent mertebeli prezidentimiz. Şehrede paytahtymyzdaky Olimpiya şäherçiginiň sport mehmanhanasyna halkara sport ýarşyna Türkmenistana wekilçilik edip, ýurdumynyň dünýädäki sport awraýynyň belinde galmagyna münasip goşan Türkmen türgünni, oň tälimçisini we ýurdumynyň Agratletika Federasiýasynyň ýol başlygyny fiýilglamak dawraty geçirildi. Ýa-da ýurda ýurdumyzda köpçüliklen beden terbiýanyň we sportuň ötüşüň täze benetliklerine çykma uğruna toplumdan işler alınıp barlýar. Mehriman akadamyzyň tagalaty netijesinde amal aşyrýan şäherler özüniň oňy netijesini berýär. Türkmen türgünniň dünýä çempionatyna gadanan uly ýeňşi münasibetli guralan dawara Mehriman akadamynyň gatnaşmagy bu şäherleriň ähmiýetini hasa belende götürdi. Munyň özi hormatly prezidentimiziň ýurdumyzda sağlam durmuş ýerleriň berkidilmegine we milli sportuň dünýä derejesine çykmagyna aýratyn ähmiýet berilýänini nowatdaky sutnamasyna urly. Dawranyň dowamyny hormatly prezidentimiziň degişli fermany golly. Oňa laýyklykda Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutynyň talibi Ýulduz Jumabaýewa ýurdumyzda ýokary netijeli sporty ösürmäge goşan şahsy goşandy. Halkary ýarşlaryna mehriban watanymyzyň sport awraýyny gorumakda uly üstünlikler gazananyň üçin Türkmenistanyň watany bolan sevgisi üçin medal bilen syýrlandy. Usta Türkmen münasip bolan medalny ýüzüne syýryp kabul edenden soň döwlet başdanmyzyň Türkmen Agratletika şahyry Jumabaýewany 2020-nji ýylda goýberlen Lexus LX570 Sport Plus gysymda ýeňil awtobulagyna goşulmak hakynaky buyrug golly. Görünüşi ýaly Türkmenistanyň halkara sport ýeňişligindäki awraýynyň belinde galmagyna şahsy goşant goşup halkara ýarşlaryna ýokary netijeleri gazanýan türgünleri döwlet derejesinde syýrlamak asly däwe urly. Munyň özi döwletimiziň we jemgyýetimiziň öňünde uly işler bitiren iýleşlerimize bildirilýän hormatyň aýdyň nyşanydyr. Hormatly prezidentimiz, maňa beren şahsy paýyňyz üçin size köp sag bolsun aýdýaryn. Mehriban arkadaşymyz, siziň başçylygyňyzda Türkmen sporty gülleýär gulaçýar. Türkmenistanyň garaşsyzlygynyň şany 30 ýyllygy bilenilýän Türkmenistan parahatçylygyň we ynançmagyň watan ýylyna türgünler we tälimçiler bilen duşýanyňyz üçin hormatly prezidentimiz size münkerem alkışlar aýdýarys. Ýurdumyzyň awraý mertebesine hasta belende galdyrmak üçin döredilýän mümkinçiliklerden peýdalanyp eziz watanymyzyň sport awraýyny gorap ihlasy türgünleşýäris. Gahrman arkadaşymyz, siziň taýsy tagallalaryňyz netijesinde men şu derejäge ýetdim. Mehriban arkadaşymyz, ak patahyňdan ruhlanyp, men agratletika boýunça dünýä çempionatyna gatnaşyp diňe ýeňiş gazanmagy özüňe maksat edindim. Biz türgünleşmäne, halkary ýarşlaryna çykyş etmäge, uly mümkinçilikler döredip berýändiňiz üçin mehriban arkadaşymyz, alkışlarymyz çäksizdir. Ine hut şunyň dowamyny maňa şu altyn medaly öz eliňize dakyp şu derejäge ýetirendiňiz üçin gahrman arkadaşymyz, size köp sag bolsun aýdýaryn. Gahrman arkadaşymyz, siziň janyňyz sag, başyňyz dik, belent başyňyz aman bolsun.
Davaranın dowamyna Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumynyň sport we ýaşlar syýasaty ministrliginiň ýokary sport uswatlygy mekdebiniň agratletika bölüminiň tälimçi molumy Sekat Muradowy watany bolan süýgüsi üçin medal bilen syýlamak hakyndaky perman okuldy. Bellenşi ýaly bu süýlek tälimçini hassa netijeli işlemäge we ýokary taýýarlykly uswat türgenleriň sanyny artdyrmak ugruna zerur tagallalar etmäge ruhlandyrýar. Şeýlede Türkmenistanyň prezidentiniň buýrugy bilen tälimçi molum Sekat Muradowa halkara ýaşlaryna baýrakly ornar eýleýän türgenlere taýýarlanyk üçin täze ýaşaýjanyň açar goşurly. Degişli syýlagy we ählamatly bolan ýaşaýjanyň açaryny ulu hormat bilen kabul eden tälimçi hormatly prezidentimize tüýs ýürekden çykýan hoşalyk sözlerini aýtdy. Hormatly arkadaşymyzyň öz eli bilen biziň agratletika türgenimiz dünya çempiony bolanlygy üçin öz eli bilen gowşurmagy sport aleminde uly şowhunly wakalan biri boldy. Arkada prezidentimiz biziň şular ýaly kiçijek işimiz ullokan sarpa bilen syýlaglaýanlygy bizi diýsen buýsanlar ýa diýsen begenler ýa tälim çökmünde türgenleri beýik ýarşlarda dünya çempionatlaryny, olimpiýalaryny taýýarlap altyn medallary alyp gahrman arkadamyzy begenler Mähruwan prezidentimiziň Türkmen sportunyň hak howanlary gahrman arkadamynyň jan sag bolsun, ömrü uzak bolsun, tutýan ähli tutumly işleri elmi dama rowaj alsyn. Şafer paýyň üçin sag bolun gahrman arkadamy. Sport mehmanxanasyna geçilen dawaral çärede döwlet we jemgyýetçilik işine gazanan uly zähmet üstünlikler üçin ýurdumynyň daşary işler ministriniň ornmasary Mätiwi Türkmenistanyň gaýrat medali bilen syýlamak hakynda Türkmenistanyň prezidentiniň permany okuldy. Ýokary döwlet syýlaglaryna münasip bolanlar häzirki döwürde ýurdumyzda köpçülikden beden terbiýanyň we ýokary netijeli sportyň ösdürilmegine möhüm ähmet berilýänligini bellediler. Gönnöňüni Mähruwan akademiyanyň başlangyjy we ýygydaly tagalasy netijesinde häzirki zaman sport toplumlary we döwrewap stadionlar, ýürütilýän sport mekdepler gurulýar. Şolarda döredilýän şertler we degişli desgalaryň enjamlaşdyrylyşy sportyň durly ugrulary boýunça türgünçler geçirmäge we halkary ähmetli ýaşlar guramaga mümkinçilik berýär. Ýokary döwlet syýlagyna münasip bolan ýurdumynyň daşary işler ministriniň ornmasary ýurdumyzda netijeli işlemek, durly ugrullarda bolýaly sport ulgamyna ulüsünni gazanmak babatda ähli zerur şertleriň döredilýäni we bu işleriň netijeli häsiýete eýe bolmak ugruna döwlet derejesinde alad edilýäni üçin arkada prezidentimize tüýs ýürekden çykýan hoşalyk sözlerini aýtdy. Şun Mähruwan prezidentimiz biziň ujupsuz zähmetimiz üçin döwlet syýlaglaryny begenjimin çägi ýok. Mähruwan arkadamynyň ömrü uzak, jan sag bolsun alyp barýan döwlet işlerinde uly awreler üstünlikleri arzu edýän ýurdumynyň daşary, içeri we hormat prezidentiniň alyp barýan sport syýasatynda bilimmi, gujurmy, gaýratym gaýgyrman gelecekde de akrokdan uly huju bilen işejekdigimi size andarýan. Arkada prezidentimiň ömrü uzak bolsun, jan sag bolsun alyp barýan döwlet işinde üstünliklerim arzu edýän. Şeýlede dawarada çykyş edenler ýurdumyzda köpçüliklen beden terbiýanyň hemde sportyň ösdürilmegi, oňa ilat köpçüliginiň aýratyna ýaşlaryň işçiň çekilmegi bilen baglanyşly meselelere döwlet derejesinde ähmet berilýänligini bellediler. Dawaranyň ahyrynda Mähruwan akademiyanyň adyna ýüzlenme kabul edildi. Onda ýurdumyzda sportyň ösdürilmegi, burada halkara hyzmatdaşlygynyň işleňleşdirilmegi we türkmen türgenleriniň ukyp dur başlandyklaryny açyk görkezmekleri babatda ähli zerur şertleriň döredilýäni üçin arkada prezidentimize alkyş sözleri beýan edildi. Sport mehmanxanasynyň eýwanyna ýurdumynyň ýokary derejeli sport ösdürmekde gazananlary, türkmen türgenleriniň halkara we dünýä ýarşlaryna münasip bolan kuboklary, medallary we beýleki awreýly baýraklary barada görüň berýän giňişçen sergi ýaýwanlanyrly. Onda görkezilýän gymmatlyklar türkmen sportunyň hil taýdan täze belentliklere çykýanyny has aýdynlygy bilen äşkar etdi. Ma'lum bolýar dünýäniň sport döwlet hökmüne qrar edilýän Türkmenistan 20 şöyle halkary ýaşlaryny guramakda oňun tejribe toplady. Gönnöňüni arkada prezidentimiň tagalasy bilen döredilýän oňun mümkinçiliklerden netijeli peýdalanýan türgenlerimiz halkary ýaşlaryny işçe gatnaşyp baýrakly ornar eýleýärler we Türkmenistanyň dünýäniň sport giňişligindäki awreýynyň belinde galmagyny üçin edýärler.
Bu yerde görkezilýän gymmatlyklar türkmen sportunyň soňky ýyllarda ýeten derejesiniň aýdyň beýanyna uruly. Sport mehmanxanasynyň öňündäki meýdançada Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutynyň 5-nji ýyl talebi hormatly prezidentimiziň adyndan özüne berilen täze awtulugy uly hoşallyk bilen kabul etdi. Bu ýerde Usta Türgeniň enatalary bolup olar prezidentlerine bildirilen hormat üçin millilizmde tüý sürekden hoşallyk bildirdiler. Döwlet başlanyjynyň başlanjyny köpçüliklen beden terbiýe hereketini hemem ýokary netijeli sporty ösdürmek, sağdan durmuş ýörelgesini kemale getirmek boýunça çäreler milli taglime uruldy. Melmuşyaly halkymyzyň saglygy we awadançylyk baradaky alada we köpçüliklen beden terbiýe sagaldyş hemem sport hereketini höwüslendirmek hormatly prezidentimiziň eýdigderli durmuşa geçirýän döwlet siýasatynyň iler tutulýan ugurlarynyň biri bolup durýar. Sportyň sagdyn jemgyýeti kemale getirmekde ýokary netijeler gazanmakda ähmiýetli urny eýeleýändigini durmuş aýdyň görkezýär. Hormatly prezidentimiziň tagallasy hut özüniň görünli bolmagy bilen sportyň köpçüliklen beden terbiýanyň ösdürmegi döwlet siýasatyny iler tutulýan ugurlaryň birine uruly. Bu ýagdaý ýurdumyzyň sport älemindäki awraýynyň ýokardygyny görkezýär. Munyň özi hormatly prezidentimiziň sport ulgamyna alyp barýan siýasatynyň üstünlükligine şaýatlyk edýär. Sport bu güýç, gaýratyň, gözelligiň, sagdylygyň we täze belirliklere tarap ukkullygyň beýanydyr. Şeýle-de agyr atletikaçy türgeniň tälimçisi Sehet Muradov özüniň maşgala agdalary bilen bilelikde hormatly prezidentimiziň sowgat beren öýüne girdiler. Halkyň awadançylygy oň durmuş derejesini ýygderli ýokarlandyrmak, bedeni we ruhy taýdan sagdyny berik bedenli, aň paýhas taýdan ösen ýaşnetli kemale getirmek baradaky alada Türkmenistany döwlet siýasatynyň aýratyny möhüm uguruna çykarly. Millilizmimiziň nyktaşy sport ählimi parahatçylygy döwletleň hemem halklaryň arasynda dostluk gatnaşyklaryna we netijeli hyzmatdaşlygy putulandyrmagyň möhüm şerti bolup durýar. Saglyk we sport bir bütew düşünjelerdir. Gahrman arkadagymyzyň belleşi ýaly sport bu güýç, kuwatyň, gözelligiň, sağlyşyň hemem täze belentiklere tarap ymtylmagyň aýdyň beýanydyr. Häzirki wagtda ýurdumyzda sport bilen meşgullanmak uly awraý eýi bolýar. Bu ýagdaýyň aýdyň ýüze çykmasyny tälimçiniň täze jaýa göçüp gelmegine, maşgala agdalarynyň şatlyk buýsunçlaryny görmek boldy. Ýaşaýyş üçin ýokary derejeli amatyklary özüne jemleýän täze öýüň enjamlaşdyrylşy, oň otoglarynyň ýerleşdirilşi maşgala agdalarynyň göwnünden turdy. Olar munyň üçin arkadaky prezidentimize tüý sürekden çykýan hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Mehran arkadagymyz men akçajama jaý howgat berdi. Ömür uzak bolsun. Eden işlerim wajalsyn arkadagymyň. Ine ýüregimde mehran arkadagyma köp sag bolsun aýdýar Allah'a. Türkmen türgeniň dünýä ýarşlaryna gazanan uly üstünliginiň hemem ýokary derejeli türgenler taýýarlamakda tälimçi mugullygyň bitiren hyzmatlarynyň hormatyna gurulan dawradan soňra taryhy ähmiýeti bolan şan waka münasibetli dawraly konsert guruldy we türgenliň görkezme çykyşlary ýaýwanlandyryldy. Belent ruhy beslenen aýdym saly çykyşlar, joşgulu tanslar köpçüliklen beden terbiýanyň we ýokary netijeli sportyň waspyny ýetirdi. Munyň özi arkadaky prezidentimiziň ýol başlygynda ýurdumyzda sagdyn durmuş ýörelgilerimize ilat arasynda köpçüliklen beden terbiýanyň ösdürmegine aýratyn ähmiýet berilýändiginiň nowatda suwtnamasyna uruly. Ýurdumyzda döwletimiz we jemgyýetimiz ähmiýetli, şol sanda halkary ähmiýetli taryhy wakalaryň aýdym saly çykyşlaryny utguşdyrmagy asly däwe uruly. Bu bolsa tutuş taryhyň dowamyny türkmen halkynyň beýik tutumlary, uly üstünlikleri, şanly däwerleri bilen baýlaşdyrmak däwini agrarlydygyny has aýdynlygy bilen äşgar edýär. Şeýle-de bu ýerde gurulan däwere türkmen türgenleriň görkezme çykyşlary bilen dowam etdi. Onu tejribeli türgenliň ýaş şagirdleri bilen sportyň agyr atletika görnüşiniň aýratynlyklaryny usatlyk bilen ele alýan görnýär. Munyň özi ýurdumyzda arkadaky prezidentimiziň tagallasy bilen sportyň beýleki uruşlary bilen bir hatarda agyr atletikanyň ösdürmegine münasip goşunt goşjak ýaşlyň artýanyny alamatlandyrýar. Bu görnüşler türkmen sportynyň ägirt uly geljeginiň bardygyny, aýratynam agyr atletika boýunça Türkmenistanyň dünýä ýüzündäki awraýynyň belende galmagyna münasip goşunt goşjak ýaş türgenliň ýetişdirilýändigini äşgar etdi. Türgenliň görkezme çykyşlary ýurdumyzda sportyň hemme taraplaryny ösdürmek ugruny zerur şertlendirilýäni üçin millili zirmede bildirilýän alkyşlara uruly.
Ene bolsa Türkmenistan'ın prezidentini gol çeker etminamalar bilen tanşediyet. Cuma bayvani Türkmenistan'ın watanı ulan söýüz üçin medali bilen sylanymak hakynda Türkmenistan'ın prezidentiniň fermany. Türkmenistan'ın garaşsylygyny we öz ýarlygyny pultolandyrmagy, ýurdumyzda ýokary netijeli sporty ösdürmäge goşan uly şahsy goşandy üçin hemem halkara ýarşlaryna garaşda hemişelik betarap watanymyzyň sport awraýyny gorumakda uly üstünlikler gazananyny, şeýle-de döwletiň we jemgyýetiň öňüne bitiren hyzmatlaryny nazara alyp Türkmen Döwlet Bedenteri we Sport Institutynyň talibi Ýulduz Alymbaýgy Juma baýwany Türkmenistanyň watany bolan söýgüsi üçin medali bilen sylagylamaly. Sehet Muradowy Türkmenistanyň watany bolan söýgüsi üçin medali bilen sylagylmak hakynda Türkmenistanyň garaşsylygyny we öz ýoktyarlygyny watanymyzyň sport awraýyny pultolandyrmakda, ýurdumyzda sporty ösdürmek boýunça döwlet maksatnamalaryny durmuşa geçirmekde, önjeli döwlet we jemgyýetçilik işinde gazanan uly zähmet üstünlikleri üçin hemem döwletiň we jemgyýetiň öňüne bitiren hyzmatlaryny nazara alyp, Türkmenistanyň sport we ýaşlar siýasaty ministrliginiň Türkmenistanyň ýokary sport ustadlygy mekdebiniň agyr atletika bölüminiň tälimçi mugallimi Meretguly Ilyasgulyewich Sehet Muradowy Türkmenistanyň watany bolan söýgüsi üçin medali bilen sylaglamaly. Meretguly Türkmenistanyň gaýrat medali bilen sylaglamak hakynda Türkmenistanyň garaşsylygyny we öz ýoktyarlygyny halkara awraýyny pultolandyrmakda aýratyn netijeli döwlet we jemgyýetçilik işinde gazanan uly zähmet üstünlikleri üçin hemem döwletiň we jemgyýetiň öňüne bitiren aýratyn hyzmatlaryny nazara alyp, Türkmenistanyň Daşary işler ministriniň ornwasary Berdiňýaz Gurbanberdiýewich Meretguly Türkmenistanyň gaýrat medali bilen sylaglamaly. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe Türkmen sportuny ýokary derejelere çykarmagy, halkara sport ýarşlaryna Türkmenistany wekilçilik edip, ýurdumyzyň sport ulgamyna gazanan ýokary netijelerini dünýä ýaymagy, sport awraýyny belende götürmäge, ýaşlaryň sporta bolan höwüsini artdyrmagy goşan şahsy goşandyny hemem halkara ýarşlaryna gazanan ýokary üstünliklerini nazara alyp, Türkmenistanyň prezidenti buyruk gol çekdi. Resminama laýyklykda Türkmenistanyň prezidentiniň adyndan Türkmenistanyň sport we ýaşlar siýasaty ministrliginiň Türkmenistanyň ýokary sport ustadlygy mekdebiniň agyr atletika bölüminiň tälimçi mugallimi Meretguly Ilyasgulyewich Sehet Muradowy sport ýarşlaryny ýeňiji bolup, baýrakly orunlary eýeleýän türgünleri taýýarlanyny gözüňe tutup, Aşgabat şäheriniň Olimpiya şäherjiginiň 4-nji jaýynyň 1-nji gatynda ýerleşýän 3 otogly 149,4 metr ölçegi bolan 24-nji öýi. Türkmen Döwlet Bedenteri we Sport Institutynyň 5-nji ýyl talibi Ýulduz Alymbaýgy Juma baýwa 2018-nji ýylda Aşgabat şäherinde geçirilen agyr atletika boýunça dünýä çempionatyna 45 kilogram agramda çykyş edip, 1-nji orny we altyn medala münasip bolanyny gözüňe tutup, 2020-nji ýylda goý berilen ak renkli Lexus LX 570 Sport Plus gysymly ýeňil awtolog feriştesi sowgat berildi. Türkmenistanyň Daşary işler ministriniň halkara zähmet guramasynyň baş direktori Gay Ryder bilen video aratynyş arkaly duşy geçirildi. Işçiň häsiýet duşyň ýokary derejesini öpçün etdi. Duşun başında taraplar hyzmatdaşlygyň esasy ugurlaryny arat maksatlaşdylar. Global pandemiýanyň dünýäde durmuş ykdysady ýagdaýlary edýän täsiri we sebäplemde halkara derejelerine hyzmatdaşlygyň mümkinçilikleri barada pikir alçyldy. Şunun bilen baglykda Türkmenistanyň milli derejedäki hereketleri şol sany Türkmenistanyň ýeti ýokunç keseliniň pandemiýasyna garşy destin durmuş ykdysady şäherleriň beýnamasynyň kabul edilenligi beýan edildi. Halkara zähmet guramasynyň konwensiýalaryna Türkmenistanyň mundan meýlekde goşulşmak meselesine jikmejekler edildi. Halkara zähmet guramasynyň esaslanyrjy we dolanyrjy birnäçe konwensiýalaryna gatnaşjy bolmak bilen Türkmenistan bu guramanyň düzgünleriniň umumy qara edilen kadrlaryny we ýörelgelerini milli kanunçylyga ornaşdyrýar. Taraplar Türkmenistanyň hökümeti bilen Birleşen Milletler Guramasynyň arasyna durnukly ötüş uğruna 2020-2025-nji ýyllar üçin hyzmatdaşlygyň çarşybaly maksatnamasyndan uğralyp, Türkmenistan bilen halkara zähmet guramasynyň arasyna özara hereketleriň bilelikdäki guralaryny ösdürmek mümkinçiliklerini arat maksatlaşdylar. Şeýle-de halkara zähmet guramasynyň köp ýyllyk tejribesini öwrenmekde Türkmen hünärmenleri üçin okuw sapaklaryny guramak bilen bagly pikir alşmalar boldy.
Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne hormatly prezidentimizin başda durmagyny, saglyk uruş ulgamyny kemilleşdirmek, dünýä lukmançylyk tejribesine gazalynan üstünlikleri, milli lukmançylygymyza ornaşdyrmak wagtynda köp urly işler amala aşyrylýar. Dünýäniň agryly halkara guramlary we daşary ýurtlaryň saglyk uruş ulgamlary, şolsana Germaniýa Federasiýa Respublikasynyň saglyk uruş ulgamynyň hünärmenleri bilen gatnaşyklary munun belegim hasam putulandyrmak, tejribe alşmak maksady bilen saglyk uruş boýunça halkara hyzmatdaşlygyň çäklerine, halkara okuw ilmi merkezine teleköprü arkaly duşuk geçirildi. Saglyk uruş boýunça Germaniýa Federasiýa Respublikasynyň tejribeli hünärmenleri gullugynyň intervensiýon radiolog lukmany Dr. Friedrich Seidel bilen sanly weje aratnaşyk arkaly saglyk uruş amalynyň anyklaýyş usullarynyň esasy ugry bolan intervensiýon radiologiýanyň wajyp meseleleri boýunça pikir alşyldy. Maslahatda Türkmenistanyň saglyk uruş we Derman Senaty ministriniň halkara saglyk merkezleri müdiriýetiniň kardiologiýa ilmi kliniki merkezli hassahanasynyň intervensiýon radiolog we aritmolog lukmanlary gatnaşdylar. Duşukda adam bedeniniň gan damarlarynyň saglyk ýagdaýyny kesitlemek maksady bilen geçirilýän häzirki zaman angiografiýa barlygynyň esaslary aralyp maslahatlaşyldy. Türkmenistanyň Daşary işler ministrine bütün Russiýa döwlet teleradio gepleşikleri kompaniýasy Federal Döwlet Unitar Karhanasynyň baş direktorynyň birinji ornwasary bilen onlaýn görnüşinde duşuk geçirildi. Hormatly prezidentimiz Gurban Berdimuhammedow ýurdumyzyň media ulgamynyň işini kemilleşdirmäge düýpli ähmiýet berip, daşary ýurtlary hem bu ulgamnaky halkara düzümleri bilen özara gatnaşyklar giňeltmäge uly üns berýär. Duşuň jemleri boýunça Türkmenistanyň telewiziýa radio gepleşikleri we kinematografiýa baradaky döwlet komitetynyň hem bütün Russiýa döwlet teleradio gepleşikleri kompaniýasynyň Federal Döwlet Unitar Karhanasynyň arasyny özara düşüşme hakynaky ehtnama gol çekildi. Şu ýylyň 28 martyna geçiriljek Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agdalarynyň saýlawlaryna taýýarlyk görmek we ony geçirmek boýunça işler meýilnamana aýaklykda dowam edýär. Bu möhüm syýasy çäre münasibetli Milli Geňeşiniň halk maslahatyny agdalygy bellige alynan dalaşgärler, saýlawçylar welaýetleň Aşgabat şäheriniň halk maslahatlarynyň agdalary bilen duşuklaryna başladylar. Mehriban Akadamynyň parlamentiň wekillerinden geçiren duşugyna belleşi ýaly öňde duran taýlawlar syýasy ulgamy kemilleşdirmek, ýurdumynyň döwlet we jemgyýetçilik durmuşyny demokratiýalaşdyrmak wezipelerinden ugranyp, ýokary derejede açaçanyk we aýdynlyk ýagdaýyna geçirmeliler. Bu möhüme ýokary guramaçylykly we milli demokratik ýollara laýyklykda açyklyk, aýanyk ýagdaýyna geçirmek maksady bilen ähli dalaşgärlere öz maksatnamalaryny halk maslahatlarynyň agdalaryna wagt etmekde deň şertleriň döredilýäni bellemek gerek. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agdalygyna dalaşgärleriň maglumatlary metbuatda çap edildi. Şeýle-de saýlawlar baradaky maglumatlar habarlar merkezi saýlaw topunyň saýtyna ýerler ýerleşdirilýär. Ahal Balkan welaýetlerine hem de Aşgabat şäherine geçirilen duşuklarda saýlawçylar dalaşgärleriň anandan adamlarynyň çykyşlary arkaly olaryň terjime haly bilen giňden tanışdyryldy. Duşuň dowamyna dalaşgärler öz maksatnamalaryny bilen giňişlerini tanışdyrýarlar. Dalaşgärler saýlawçylaryň bildiren anamyny ödemek üçin ihlat etjekdiklerini hormatly prezidentimiň ýurdumyny durmuş ykdysady meden taýdan ösdürmek barada öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmekde gozur gaýraty bilen zähmet çekjekdiklerini ananlaryp sowallara jogap berdiler. Duşuklar milli parlamentiň hil taýdan täze iki palataly döwüminiň döredilmeginiň garasy Türkmenistanyň syýasy ösüşiniň hukuk esaslaryny putulandyrmak, döwlet häkimet edaralarynyň işiniň netijelerini ýokarlandyrmak üçin amatly şertleri döretjekdigini anamalerdiler. Hormatly adamlar, ine bolsa ýurdumyzyň welaýetlери we paýtatymyz Aşgabat şäherini şuň 10-njy martda saat 20-den 11-nji martda saat 20-çe boljak we barada Türkmenistanyň howa malumatulygynyň berýän habary bilen tanış boluň. Balkan welaýatyny ötkäpdiren bulutly hawa bolup, bunyň ahyryny az kem ýagşýar. Bu nordan telesekundy 9-14 metr etýän şymal ösür. Hawa gijesine 1 gradus sowukdan 4 gradus öçen maýl, gündüzine 16-21 gradus maýl bolar. Ahyr welaýatyny ötkäpdiren bulutly hawa bolup, bunyň nordan telesekundy 9-14 metr etýän şymal ösür. Hawa gijesine 2-7 gradus gündüzine 16-21 gradus maýl bolar.
Mara vilayetine ötkeptiren bulutlu hava olup gün ortasında oradan telesi kuntu 8-13 metre etiyen şemal olsur. Hava gecesine 1-6 gradus gündüzüne 13-18 gradus maylı olur. Lebap vilayetine ötkeptiren bulutlu hava olup gün oradan telesi kuntu 8-13 metre etiyen şemal olsur. Hava gecesine 0-5 gradus gündüzüne 12-17 gradus maylı olur. Daş vilayetine ötkeptiren bulutlu hava olup Demirad gün oradan telesi kuntu 8-13 metre etiyen şemal olsur. Hava gecesine 4 gradus soğuktan 1 gradus öçeni maylı gündüzüne 7-12 gradus maylı olur. Paytahtymyz Aşgabatda ötkeptiren bulutlu hava olup gün ortasında oradan telesi kuntu 10-12 metre etiyen şemal olsur. Hava gecesine 2-4 gradus gündüzüne 17-19 gradus maylı olur. Yurdumuz boýunça mart aýynyň 10-ýerine magnetik hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmagyna garaşlýar. Eziz watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzüminde tozan bölejikleriniň möçüriniň kadadan 7 ötürüm artmagy bilen baglanyşykly howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňuýsuz täsirleriniň öňüne almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy, şeýle-de ýaz pasyna howanyň derejesiniň üýtgeýäligini nazara alyp, pasla görä giyinmek maslahat berýär. Mehriban elişler, bu düzgünleri berip berjaýsaňyz, ýylyň islenik paslaryny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ata watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda ýokary ösüşlere beklenýär. Ähli ösüşlüň özünde bolsa halkyň bähidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.